Azatlyk radiosynyň çeşmeleri we habarçylary Türkmenistanyň Günnäger Lewap vilayatynyň administrativ merkezine 3 ýyl ozal açylyp ulanylmagy berilen baş mescidiň gurulşynyň bahasy barada täze detallar anyklady. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda bina edilýän täze detgalar üçin sarf edilýän döwlet serişdeleri barada köplenç açyk hasabat bermeýär. Ýatdasak 2020-nji ýylyň 21-nji fevralyna Günnäger vilayatynda iň ýeri mescid ulanylmagy berildi. Detganyň açylış tabarasyna öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow gatnaşypdy. Bu mescidiň düýbi açylışdan 5 ýyl 2015-nji ýylyň iýunyna tutulupdy. Ýöne ýurda aralaşan ykdysady krizis mescidiň açylyşyny ýa-da çekdirdi. Hadatlyga ma'lum bolan täze maglumatlary görä mescidiň gurulşyny ilki başda bir türk kompaniýasy istegi bildirýär. Daşary ýurt gurulşyk firmasy baş mescid üçin 46 million dollar türeg baha kesýär. Ýöne türkmen hökümeti bu bahany gymmat görýär. Şeýlelikde täze mescidiň gurulşyny yerli firmalara tapşyrmak barada karar kabul edilýär. Munyň ýa-da düýbi Lewap vilayatynyň däne we etrafyna ýerleşýän Altynogul hususy kompaniýasy Sewit mescidiniň gurulşy boýunça geçirilen tender bäsleşiginiň ýeňijesi oglan edilýär. Yerli kompaniýa mescid üçin 27 million dollar töwereg nyrk soraýar. Ýöne 2017-nji ýylda ýurda aralaşan ykdysady krizisiň hasy ýitileşmegi bilen mescidiň gurulşyk işleri ýa-da tesirlýär. 2018 we 2019-njy ýyllarda bir ýyl töwereg möhlet bilen mescidiň gurulşygy tutulýar. 2019-njy ýylda gurulşyk işleriniň gaýtadan badalgy berilýär. Döwlet media serişdeleri 2020-nji ýylyň fevralyna Lewap vilayatynyň baş mescidiniň açylış tabarasyny görkezdi. Ýöne resmi habarlarda täze deskanyň gurulşyna sarf edilen döwlet serişdeleriniň möçberi agdalmady. 2 gatly mescidiň umumy meýdany 5 hektara barabar bolup bir wagtyň özüne 3000 adamna maza durup bilýär. Mescide berkitilen 4 minaranyň her biri 63 metr, gümmediň beýikligi bolsa 40 metre deňdir. Mescidin gapdalyna 5 orunluk sadaka jaýy, 50 orunluk mehmanhana we awtoduralga gödeňine tutulup diýip döwlet medeniýet habar berdi. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň mescidleriň we sadaka jaýlarynyň sany epes artdy. Ýurdun her bir vilayatyna täze mescidler ulanylmagy berildi. Yerli synçylar Türkmenistana açylyp ulanylmagy berilýän täze deskalaryň, gymmat bahaly maslahat köşkleriniň, mehmanhanalaryň we ýaşaýyş jaý toplumlarynyň köplenç halatda boş galýanyny aýdýarlar. Bu aralykda ýurt raýatlary näçe meýil bäri ykdysady kynçylyklardan ejir çekýär. Döwlet medeniýeti ýöneköy raýatlaryň agyrlaşýan günnelik güzäran şertlerini agdamazdan täze deskalary bagty ýardamana da ýetilen birinç sepkitler hökmüne mahabatlandyrýar.